Nurmuhammed Annayev. Yani mene sen öňeme bilen akmakdyň. İýiliň öýüne vay getirjek adamyň biri sen. Näçe? Facebook'ta koyan videoň üçin. Olar ýaly iň soňky kançita adamdan mene suud etdim. Hawa goýdum şu videony. Näme özüňe awray gadananlaryny öýtdiňmi? Pikir etmediňmi? Şol zenanyň geleceği hakynda, şol zenanyň durmuşy hakynda bar özüňe bir haramzada, öz maşgalaňa bir çykardyň. Ýöne iýiliň maşgalasy, iýiliň durmuşyny näme üçin çykarýan? İnternetde. Näme bolar indi? Agasy gördü, kakasy gördü. Sen özüň Nurmuhammed Annayev adamy dogdoga ekdim. Düşündiňmi? Dogdoga. Sen jogap berebilýärmi? Jogap berip bilmeýän. Facebook'ta şunaka bir videoya doğru geldim. Kim paylaştı desenizler? Politik. Yani будущий президент. Ну, в кавычках, да. Ну, мечтающим быть президентом, можно сказать. Nurmuhammed Annayev. Hazır bu video nedenden son kim bilir, может, şoň özýän bir zatlar dep yazar eder, yazsın, isterse çatından ayırsın. Да, мне как-то без разницы. Потому что уже как-то politikasından da soğudum çünkü politikanı alıp bara oturan adamları da bir ahlak kalmamaya başladı soňky wagt. Murat Rızakov dogry aýtdy. Dogry diýdi. Sen hakda. Näme video diýip pikir edýänsiňiz? Men o videony goýmaýan. O video barada şeýlerek diýeň. Bir aýal maşgala söýüşýärmi bir-birine, näme diýämi? Oňa ugraja o samsyga malýadany Nurmuhammed ugrajaýarmy, näme diýämi? Ola malýadan Facebook'ta goýýar. Bir aýal maşgalanyň ýarym ýalanaç edýän işini. Indi şu aýal maşgalanyň videosyny hemme kim skaçat etdi, ally gördü. Kän adam gördür. Ýöne biz türkmene özüňe ýazýan türkmençilik diýip, aýsyn türkmençilik aýtmaýyn. Adamlar gelin gayrat edeliňdäni agdy bir bolalýan o. Bolar bolugdy zatlar bilen meşgulanyp ýörmäliň. Bir ýüregiňiz bawaza, wyjdanyňyz bawaza. Beýle de sana näme etdi olaw? O gyz näme etdi sana? Sana näme etdi? Şo gyzyň maşgalasy sen hakda görledimi? Böyle men hakda goýýan videony, maksat barada goýýan videony, ýöne o gyz sana hiç zat diýmedi. Diýmedi sana hiç zat. Sana zat etmedi o gyz. Tonşsuz bile. Wyjdansyz bile. Bir diýjek zatym ma. Küýkünem gawar düzeder diýe. Seňem çagaňma, beýdiňma, ýetişip gelýär. Şonu ýadyňdan çykarma.